Dünyadaki koronavirus pandemiyasının fonunda Türkmen hakimetlerinin tasarı yurtları pul uğratmak mümkinsiliklerini hasta çaklendirmek bilen, yurdun dasında Türkmen rayetleri, sultanda talipleri çıkkantı ziyadayı düşündüklerine aydarlar. Sonku günlerin dowamında Türkmenistan gürli künjegindäki in atalardan daşar yurtlardaky bilim alyan çağlaryny pul ugratyp bilmeýändikleri barada barha köp maglumatlar gelip gowuşýar. Sol bir wagtda azatlyk bilen habarlaşan türkmen talipleri azyk iýmit almağa da pullarynyň galmandygyny aýdarlar. Bellesek Türkmenistan'da Western Union arkalı her 200 dollar meçveründe pul uğradı polyar. Fevralda Marvi vilayatında iyi bu aylık teristanın müçverinin 50% kemeldilip, 100 dolları düşürülündük var adike mağlumatlar peyda olupdi. Biz suat karantinda iki aydan veri öydan pul gelenok. Bolyan zayimizin kireyini tölemeğe hatta çörük almağa da pulumuz qalmadi. Ene atalarımız her gün marinin bantlarında iyirivlen novutu durup pul uğratmağa sinan çağırlar. Biz universitetimizden soğurulayan ähli resmi namalari, soltanda pasportimizin ähli taqiyy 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 dokum EM bankda her ýedik täze bir dokument torap inatlarymyzy ýyzna gaýtarýarlar wiza kartlarymyzy hem pul goýup bermeýärler dip Gazagstaning ýokuruk ýaýalarynyň birindi bilim alany Türkmen talyby gurun verdi ol başgady onurçy hutuhan de inatlary marda bolan türkmen taliplarynyň bu çäklendirmelerden kütün ýandyklaryny süzüne ösdi. Belläp geçdik şu mazmunly maglumatlar beýlik ýurtdurdy bilim alýan türkmen taliplarynyň hem dowamly gelip gowşýar. Koronawirus pandemiýasynyň arasynda türkmen häkimetleriniň giýilýän çäklendirmelerini fonunda ularyň sany hasty artdy. Havarlaşan Türkmen taliplarının şahsiyetleri, onların okuyan yukarı kucayları, selli de asakta beyan edilecek yağdayların senesi, onları ile yüz ve yüz olan adamların ağıtları var da cikme cik mağlumatlar bağır olsadı. Hopsızlık yağdaylar sebeple onları ifirde ağzamaktan Türkmen banklarında çağlarını pul uğrutacak bolan ene ataların duvamlı tədəlenyan bürokratik çəklendirmələr bilən hem yüz və yüz volyandıkları Levabda bir ene ata da sarı yurtta okuyan oğlunu pul geçirmə uçin xalaj itiravindan merkezi Türkmen Ava şəhirindəki Türkmen bası bank bankına geldi. Novoti tiyyətindən son cemlən ritmi namalarını kassir qiyyidin öngündə qoydular. Bankın işgari dittini ayar ayarlarini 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 üstünden uğratsak bolsanız. Ozali bilen salat ullugundan bir resmi nama, sonra sol mali özünüzün saklap simredip soyundunuz varada, yaşayan yerinizin arçınından kipil nama, Şlik kim etini hayayıt barda tatan olsamı sol bazıın bar kommundan kepil na getirin deydi Bu gezek perdentə pul geçirip bilməcəə gözü yetin ene onda bizimin öydü bir pinsanyer maı var hiç yok u cib bortadadu sonun pensaatını geçirip ber can uya müdümdün aylan dey de, bankın işəri pinsiyerin pulunu geçirme üçin pinsaniyerin öğü kassa gelmeli deydi. Etrap asıp yolayt merkezine gelen er ayalı nodan çıkıp gittilr deb bu vaqa hayat olun birçe çeşmämiz gurrun verdi. Sol bir wagtda vilayetlerdäki natalardan çağlarynyň wiza kartlaryna pul goýup bilmegi üçin olaryň hut özleriniň asgabatdaky daşary iqtisady isbankyna gelip, ol ýerden perdentleriniň adyny açylan wiza kartynyň göçürmesini getirmek talap edilýär. Bellesek ýurtda koronawirusyň ýaýramagyna garşy görülýän çäherleriniň fonunda vilayetleriniň arasyndaky gatnaw hutu da asgabatda giriş çykys çäklendirildi. Sol bir vaqtda azadlyk bilen habarlasan ene atalar bank işgärlerini para berilse, onda pullarynyň destine geçirilip berilýändigini aýdýarlar. Olaryň sözüne öre, 200 dollar puly uratmak üçin 2100 manat, ýagny resmi kurs boýunça 840 gara wazyň kursu boýunça hem 100 dollar möçberinde para bermeli. Ýokardy gurrunga edilýän ýagdaýlar boýunça Türkmenistanyň döwlet täsir ykdysady ispan bankyndan we degişli banklaryň ýerli komentari kommentari almak başartmady. Türkmen häkimetleri we resmi medeniýetde raýatlaryň daşary ýurtlarda pul uratmakda aky ýüzbe ýüz bolan kynçylyklary we munyň netijesinde döreýän noktanyklar barada ýylat köpçüligine maglumat bermeýärler. Bu aýrlykda 10-njy aprelde geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde Merkezi Bankyň başlygy Anna Durdiýew ýylat kiçi we orta telekiçiliň wekilleri üçin maliýe hyzmatlaryň derejesini kämilleşdirmek boýunça çäherleriň görülýändigini öňe sürdi. Emma adatça bolsa ýaly Bu çərlərin detalləri ayan